Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň administrasiýasy Washingtonda Milli Gwardiýanyň goşunlaryna edilen hüjümden soň Awganistandan we başga da 18 ýurtdan gelen we hemişelik ýaşaýyş ruhsady ýa-da green card dokumenti bolan her biriniň immigrasiýa statusyny gözden geçirjekdigini elan etdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň görkezmesi esasında men alada döredýän her ýurtdan gelen her bir daşary ýurtly üçin her bir green cardyň doly meçberde bir gaýtadan gözden geçirilmegini tapşyrdym diýip Birleşen Ştatlaryň Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugynyň direktori Joseph Edlow 27-nji noýabrda X'te ýazdy. Edlow'un beýanatynda Birleşen Ştatlaryň haýsy döwletleriň alada döredýän ýurt hasaplanýanlygy görkezilmedi. Edlow'dan barlygyň haýsy ýurtlara degişlidigini anyklaşdyrmak barada soralandy. Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugynyň medeniýet wekili prezident Donald Trump'yň iýun aýynda 19 ýurdy anyk alada döredýän diýip klassifikasiýa eden ýurtlara degişli permanny agzady diýip France Press agentligi ýazdy. Reuters agentligi Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugynyň resmisi Trump'yň iýun aýynda Awganistan, Burundi, Laos, Togo, Venezuela, Sierra Leone we Türkmenistan ýaly 19 ýurduň raýatlaryna garşy girden syýahat gadagançylygyna salgylandy diýip ýazdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň 4-nji iýunda gol çeken we 9-njy iýunda güýje giren şol kararyna laýyklykda 12 ýurduň raýatlary üçin Birleşen Ştatlara girmegi doly gadagan etmek we ýene 7 ýurduň şol sanda Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna çäklendirmeleri girizmek gözüňünde tutuldy. Şol karar ýurty daşary ýurtly terrorçylardan goramak maksady we howpsuzlyk hökümleri bilen düşündirilipdi. Şol karara göre Türkmenistany hem öz için alýan 7 ýurduň raýatlaryna Birleşen Ştatlara hemişelik turist ýa-da student wizasy bilen gelmegine gadagançylyk girdildi. Amerikan häkimetleriniň düşündirişine göre bu çäreler käbir ýurtlaryň raýatlarynyň Birleşen Ştatlaryň wiza düzgünlerini köpçüliklerini bozmagy bilen baglylykda kabul edildi. Şol sany we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda diňe Türkmenistan goşulypdy. Resmi Aşgabat şol sanda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi soňky özgörüşlikler boýunça häzirlikçe beýanat bilen çykyş etmediler. Emma Türkmen häkimetleri iýun aýynda Amerikan häkimetleriniň Türkmen raýatlarynyň Birleşen Ştatlaryň çägine girmegine bölekleýin gadagançylyk girizmek baradaky kararyna aşa düşünşmezlik we alada beýan edipdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň 10-njy iýunda ýaýradan beýanatynda Türkmenistanyň migrasiýa babatynda ähli halkara kadalaryny we düzgünleri berjaý edýänligi aýdylyp, Türkmen tarapynyň çuňur ynamyna görä beýan edilen çäklendirmelere kybap çäreler kabul edýän ýurtda daşary ýurt raýatlarynyň gödek hukuk bozmalary amala aşyran ýagdaýynda girdilýär diýilip, daşary ýurtlara şol sanda Birleşen Ştatlara gidýän Türkmenistanyň raýatlarynyň kanunlary berjaý etmegiň ýokary derejesi bilen tapawutlanýandyklaryny aýratyn nykdap geçipdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda Birleşen Ştatlara barmagy islegler soňky ýyllarda epesler teşelede Birleşen Ştatlarda hemişelik ýaşaýyş ruhsatnamasyny almagy mümkinçilik berýän we bize görnüşinde çekilýän green card almagy islegler ýokurlandy. Azatlyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenistanlylaryň bu mesele üns bilen sin edýänligini, hususan da Birleşen Ştatlarda emläge bolan türkmen raýatlarynyň aktamyň wiza çäklendirmelerini ýakyndan sinleýänligini habar beripdi. Birleşen Ştatlarda gozgulmayan emläge bolan türkmen raýatlarynyň ýa-da ýokary wezipeli adamlaryň sany barada açyk maglumat ýok. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri tarapyndan elan edilen soňky çäreler çarşembe güni Washingtonda bolan ataşykda tutsak edilen şüpheliniň odal Awganistandaky Amerikan güýçleri bilen işleşen Owan raýaty diýip anyklanmagynyň ýa-da gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň esasy bayramçylyklarynyň biriniň Thanksgiving sag bolsun gününiň öňü tirasynda 26-njy noýabrda Washingtonda aktamdan bir näçe kwartal uzaklykda Milli Gwardiýanyň 2 askeri köçelerde gözekçilik edýän wagtynda tüpöňlenip agyr yaralandy. Ýa-ni 27-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň Raýatlyk we Immigrasiýa Gullugy Owan raýatlary üçin ähli immigrasiýa meselelerine seretmegi näwelli bir möhlete çenli togtadylýanlygyny elan etdi. Ahıl velaýatynyň tejen etrawynyň Baba Daýhan birleşiginde yerli häkimetler gallaçy kärenneçi daýhanlaryň ekerançylyk meýdanlaryna azot paýlamak işlerine girişdiler. Kärenneçileriň ençemesi paýlanýan azodyň möçörüniň kemeldilýändigini, döwlet tarapyndan kesitlenen mukdardan takminan 25 ötürüm az berilýändigini aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji noýabrda Sebitden maglumat berdi.
Häzir puturutçylar öz puturut meýdanlaryna azot taşaýarlar. Ýöne olar azoty getiren soň ölçäp görende onuň kemeldilip berilendigini bilip galýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly gallaçy kärenneçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Bellesek häzirki wagtda ýurtda buğday ekilen meýdanlarda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ýygy etmek, hususanda ösüş suwuny tutmak, mineral dökünler şolsanda azot bilen iýmitlendirmek işleri geçirilýär. Bu barada ýurdun ministrler kabinetiniň 21-nji noýabrda geçirilen mejlisinde habar berildi. Kärenneçileriň sözlerine görä özleriniň döwlet bilen baglaşan şertnamasyna laýyklykda kärennesine berilen her bir gektar ekin meýdany üçin 372 kilogram azot berilmeli. Ýöne yerli häkimetler bu düzüni berjay etmeýärler. Men 7 hektar kärenli yerim üçün 2,5 tonnadan ograk azot almaly. Ýöne maňa doli 2 tonna hem bermändirler. Maňa 56 azot gaplap berdiler. Men olary getirip terediğimde ölçäp görsem her haltada 40 kilograma golay azot bar eken. Olaryň hemmesini goşanymda 2 tonna hem doli yetmeýär. Diýip yerli kärenneçileriň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä azoty kemeldilip berilen kärenneçiler yerli owa hojalyk resmiýetleriniň ýanyna baryp bu ýagdaý barada arz edende olaryň arz şikayetlary dinlenmeýär. Siziň terediğiňiz dogry ölçemeýändir diýip goklaşyp kärenneçileri ýzyna uğradýarlar diýip yerli kärenneçileriň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Kärenneçileriň ençemesi yerli häkimetleriň bu çärelerini dökün ogurlugy atlandırıp olaryň özlerine berilmeli azoty hususy yerlerinde ekerançylyk bilen meşgullanýan daýhanlara satýandygyna aýdýarlar. Her kärendeçiden 600 kilogram azoty alyp galsalar, bu olar üçin ummatsız pul bolýar. Gallaçy kärendeçiler bolsa, göz öňünde tutulan mukdardaky azoty ulanmandygy sebäpli hasylyň pes bolmagyndan ejir çekerler. Diýip kärenneçi belledi. Bu aralykda heniz azot almadyk gallaçy kärenneçileriň ençemesi bu wakalary eşiden soň dökünü kem almajak bolup ýanlary bilen terez alyp barýarlar. Yerli owa hojalyk resmiýetleri muňa da nägilelik bildirýärler. Olar kärendeçilere öz terezelerinde ölçetmejek bolýarlar. Kärendeçiler azoty goklaşyp uruşyp almaly bolýarlar. Diýip tejenli kärenneçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada değişli yerli häkimetlerden şolsanda daýhan birleşigiň arçynlygyndan tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda döwlet kärenneçi daýhanlary owa hojalyk ýeňillikleri şolsanda su, tohum, dökün, tehnika bilen üpçün etmäge borçlanýar. Öz gezeginde kärenneçi daýhanlar döwlet bilen şertnama esasında kärende yerlerinde owa hojalyk ekinlerini şolsanda buğday östürüp yetişdirmegi, ýygnalan hasyly döwletiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy öz üstüne alýar. Şertnamada görkezilen borçnamalara garamazdan gallaçy kärenneçiler ýyllar boyu ekerançylyk suwlarynyň, mineral dökünleriň hemde owa hojalyk tehnikalarynyň üpçünçiligi bilen bagly dürli problemalar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Bu aralykda tejenli kärenneçileriň ençemesi häzirki wagtda azoty sepmek üçin tehnikanyň hem yetmezçilik edýändigini we munyň hasyla täsir etmeginden howatyrlanýandyklaryny aýdýar. Men ekin meýdanymy azoty eltip gaýtdym. Tehnika haçan gelip azot sepip berer diýsem, boşadygy baryp sepip berer. Häzir tehnikany togtadamyzok. Giýje günler işleýärler diýip aýtdylar. Diýip kärenneçi belledi. Türkmen häkimetleri soňky hepdelerde geçirilýän hökümet maslahatlarynda buğday ekilen meýdanlarda agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ýygy etmek, hususanda ösüş suwuny tutmak, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleriniň geçirilýändigini aýdyp gelýärler. Ýöne ne häkimetler ne de ýurdun metbuat serişdeleri kärenneçileriň ýüzbe-ýüz bolýan problemalar we munyň olara şeýlede östürüp ýetişdirýän hasylyna ýetirýän täsirler barada gurrun gozaýarlar.
Libab vilayetindaki LBK-12 türme kolonyasında bendilerin arasında HIV, AIDS ve hepatit keselleri yayrayar ve muňa bu ýerdäki agyr şertler şeýle-de erkeklerin arasyndaky jynsa gatnaşyklar sebäp bolýar diýip, ýakynda bu ýerden boşadylan öňkü Tusaw Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Anonimlik şertinde gurrun beren söhbetdeşimiziň bu aýdanlaryny Azatlygyň Türkmenabad şäher polisiýasyndaky çeşmesi hem tasdiklady. Bu türmede Ýurdun Jenayet Kodeksiniň 133-nji we 116-njy maddeler esasında günäli tapylan bendiler üçin aýratyn barak bar. Bu barakda takminan 100 adam saklanýar. Olaryň 4-den bir bölegi HIV, AIDS ýa-da hepatit bilen kesellän bendilerdir. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Türkmenistanyň Jenayet Kodeksiniň 133-nji maddasy beçewazlyk we 116-njy maddasy HIV ýokonjuny ýokuşdurmak boýunça bolup, bu maddalar değişiklikde 2 ýyldan 20 ýyla çenli we 3 ýyldan 8 ýyla çenli türme tusawlugyny göz öňünde tutýar. Söhbetdeşimiziň sözlerine göre bendilerin köpüsi hossarlarynyň kömegini alyp bilmeýär we türmede iýmitiň hiliniň pesligi sebäpli ten sowdasy bilen meşgullanýar. Olar çilim, iýmit ýa-da pul üçin goragsyz jynsa gatnaşyklara girýärler. Şol sanda heteroseksuallar bilen hem diýip öňkü bendi aýdýar. Türmedäki ten sowdasy öňkü bendiniň tasdiklamagyna göre jynsy jenayetler üçin höküm edilen tusawlar tarapyndan gurnalýar. Olar esasan türmäniň önümçilik zorlugynda işleýärler. Administrasiýanyň we sakçylaryň bu ýagdaýdan habary bar. Olar her aýda 2 paçka çilim almak bilen seslerini çıkarmaktan saklanýarlar diýip söhbetdeşimiz bellidi. Onuň sözlerine göre LBK-12 türmesiniň hassahanasynda hem bendilerden ibarat bolan saglyk işgärleri işleýärler. Olar köplenç 3 adamdan köp bolmaýar. Olar administrasiýa hasabat bermän goşmaça tölek esasında medisina otoglaryny jynsa gatnaşyklar üçin ulanmaga berýärler. Tölek durly bolup, käbir ýagdaýlarda çilim ýa-da 20 manat bilen tölenýär. Sırkaw bendiler günde bir näçe jynsa gatnaşyk taklap, türmede HIV, AIDS we hepatitin giňden aýramagyna sebäp bolýarlar. Diýip ol belledi. Söhbetdeşimiziň bu aýdanlaryny Azatlygyň Türkmenabad şäher polisiýasyndaky çeşmesi hem tasdiklady. Çeşmämiz türme merkezi barlagçylar baranda bu ýagdaýlary öwrenmän türmäniň ýol başçysynyň otogyna girýändigini aýdýar. Adatçy bolşýaly bu ýerden olar para alyp gidýärler. Türmedäki ýagdaýlar barda şäheriň kanun goraýjy edaralarynyň işgärleriniň aglabasy bilýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz belledi. Ol bu ýagdaýlaryň bendileriň arasynda howply ýokunç keselleriniň has ýokary depkini bilen ýaýramagyna sebäp bolýandygyny aýdyp, munyň öňüni almak boýunça çäre görülmese, onuň türmäniň daşyna hem ýaýrap biljekdigini belleýär. Azatlyk bu ýagdaýlar barada sebitiň degişli häkimetlerinden, şol sanda Agdalýan türmeden we welaýatyň polisiýa müdürlüginden resmi tesbir alyp bilmedi. Halkara hasabatlarında Türkmenistan türme ilatynyň sany boýunça dünýä ýurtlarynyň arasynda öňdäki orunlary eýeleýär. World Prison Brief neşiriniň 2022-nji ýyldaky hasabatyna göre Türkmenistanda ýurdun ilatynyň her 100 000 adamyna 576 tusaw düşýär. Bu dünýädäki 3-nji uly görkezüjidir. Adam hukuklaryny berk çäklendirmekde we kemsitmekde tanqidlanýan Türkmenistanyň häkimetleri, şol sanda İçeri işler ministrligi ýurdun türmelerindäki tusawlaryň sany, olardaky şertler barada açaçan maglumat bermeýärler. Şeýle-de Türkmenistan garaşsyz ekspertleriň türkmen türmelerine baryp görmeklerine ruhsat bermezlikde tanalýar. Azatlyk bilen söhbetdeş olan Türkmenistanlılar we öňkü tusawlar türmelerdäki yaramaz tusawlyk şertleri we korrupsiýa barada ençeme gezek maglumat berdiler. Şeýle-de halkara guramalarynyň adam hukuklary boýunça hasabatlarynda türkmen türmelerinde tusawlaryň gynamalara sebäp edilýändigi, olara adam kärçiliksiz çemeleşilýändigi, adamlaryň janyna howp salýan aýylganç türme şertlerinde saklanýandygy aýdylýar.